Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün maşyn bazara geldik nesip edenden düýn instagramda ýazyşym ýaly siziň näme maşynlar gerek diýip ýazyşym ýaly indi instagrama seretjek dostlar siziň ýazanlaryňyza näme maşynlar gerek oňa görä hereket etjek dostlar Kimdir Avalon isleýär, kimdir Lisiçka isleýär, Babyçka isleýär, RX isleýär, ES isleýär. Ana şoňa görä dowam etýäs dostlar bu gün. Özä 30-dan kän neme gelipdir, jogap gelipdir. 30-dan kän maşynlary obzor etmeli dostlar. Bahalatmaly. Şol siziň ýazan maşynlaryňyza seredip şoňa görä Dowam etýäs dostlar. Aslanboý Toyota ugry. Toyota ugrundan başlaýas dostlar. Bir çetden. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2002-den 2005-e öwrülen. Motory 2 dörtlük, bahasam 8000 dollar dostlar. Degim ýagdaýy ýok, birçe şofýor gapysy çalşylan. Başga hiç hili problemasy ýok, özüniň kraskasy zady, diskalaryny görýäňiz, pokryşka Hemme zady ýerinde dostlar. Dut kemri soran dostum saňa gelsin bul. Seň üçin. Daway indi salony görkezeýin. Gapylary görýäňizmi gapylary? Patolok ýagdaý, lýuk bar görýäňmi? Sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Görýäňiz, probegi 207503 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. 8000 dollar diýýär Dut Camry oňşuk bardyr. Bazar bul. Aýdanym ýalyk. Üst tarapy. Ene. Dut Camry görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda. Arka ýagdaýy hoppa. Ine. Ine. XL'ye. Dut Camry. 2002-den 2005-e öwrülen diýýär. Bilemok nähili bolýar ol. Oňa onça bir bilemok ýöne. Şu ýagdaýda dostlar. Dut Camry sorarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeli. Lada 21 07 ýyly 2011 motory bir ýedilik inžektor bahasam 3200 dollar radnoý reňki hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýy ýok dostlar. 07 soran dostumyz full ýagdaýda ine saňa. 21 07 seret durşuna seret ine. Gaty gowy ýagdaýda. Görýäňmi sen soranyň üçin seň üçin çekýäs muny. Full ýagdaýda. Salon ýagdaýy, gapylary görýäň ine. Pioner kolonka. Patolok ýagdaýy. Ine sidenýalar. Gaty gowy ýagdaýda sidenýalar bar ine. E bärde Ine. Görýäňmi? Aşak ýagdaýlary, hemme zady ýerinde ine. No azajyk o ýanda bu ýanda iş bardyr da indi. Arassa ýöne barda. Azajyk işleri bar. Ýöne arassa eken gaty gowy. Lada. Söz ýok. Mene. 21.07 diskalary. Pakryşkalaryny görýäňiz täzeje. Ine. Indi arka ýagdaýyny görkezeýin. Arkasynda video nemesi bardyr. Bagaj açylýarmy? Aha, huh, içeriden açylýar bagajy. Bagajyny görýäňizmi muny? Ine. Täzeje ine. Aha. 21.07 gyzykýarlar. Dostum sen birçe sen soradyň 21.07. Birçe adam sorady. Şoň üçin dostlar bu ine. Şoň sorany üçin 21.07 çekýäs. Motor görüp bilýäsmi? Aha, motoram ine. 1.7'lik injektor motor. Ýene şuň ýaly. Dostum, full ýagdaýda diýdiň-de, ýöne onça munça däl, ýöne gaty gowy sostoýaniýada, normalny. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Mercedes Istana. Görýäňizmi ýük maşyn dostlar. Ýyly 2003, motory 2.9-lyk, bahasam 4500 dollar ylalaşyk bardyr. Bahada hemişedem duruň şu taýda bir aýdyp geçeýin dostlar. Men bazarda dostlar, bazarda her kim islän bahasyny goýýar. Ýa gymmat, ýa arzan, oň ýaly, muň ýaly diýip ýazmaň dostlar. Kelläni agyrtmaň şoň ýaly diýip. Bazar her kim islän bahasyny goýýar, islän bahasynda-da goýýar, islän bahasynda-da satýar. Şony düşündireýin size. Kän ýazýaňyz. Şony düşündirip geçeýin dostlar. I aşakda eýesiniň nomerlerini goýýanmy? Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alybilýäňiz. Plana bolýamy, oňa bolýamy, muňa bolýamy, oňa bolýamy? Kädi saýlan ýaly saýlabilýäňiz şoň ýaly dostlar. Dowam edeli obzora. I görýäňiz Mercedesi, i işte salon ýagdaýyna geçeli. Salon ýagdaýy, gapylary görýäňiz. Patolog ýagdaýyna görýäňiz. Sidenýalar ine Mercedes torpeda ýagdaýlary ibärde probegi bar dostlar ine. I aşak ýagdaýlary görýäňiz ine iç ýagdaýyny. Bärde diska, pakryşka ýagdaýlary. I sostoýaniýany görýäňiz dostlar. Nähili maşyn ýük ýüke bolýar da bu maşyn. Ýük üçin. Görýäňizmi arkasyny görýäňiz ine. Arka ýagdaýyny polny ýük ýükläp basybermeli maşynlaryň birini. Kime gerek bolsa birçe adam sorady eken ýük maşyny. Şoň üçin dostlar ýük maşynlaryň birini. Agyr maşyn ýük maşynlaryň biri birçe adam sorady eken. Şoň üçin ine Saç saýnasyny gördüň dostum. Şoňa görä aşakda aşakda eýesiniň nomerini goýjak. Oňa görä eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Opel Astra G ýyly 2003, motory 1.8-lik ýumurta motor. Bahasam 4200 dollar. Görýäňiz sostoýaniýasyny. I iç tarapyny görkezeýin dostlar size. Şu tarapy kondisioner berip dur etken gapylara serediň. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Ey, buz ýaly muň. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Aşak ýagdaýlary. Sidenýalar görýäňiz dostlar. Görýäňiz dostlar, Astra G. Diska ýagdaýlaryny, gapdallaryny görýäňiz, widini. Boldy boldy brat geldim. E arka ýagdaýyny. Bagajy görýäňiz. Ine. Kolonkalar bar. Normal ýagdaýda. Bir altı ýemläpdirler ýöne bir sekizlik ýumurtga motor. Ine. Ine. Sostoýaniýasy normalny ine. Dostum, Asra-G soran, soran dostum seň üçin bu. Seň üçin bu obzor. Instagramda soran. Ine. Parasyny görýäňmi muň? Durşuny görýäňmi ine? Asyryjy soradyň geldi ine seň üçin. I motorynam görkezip geçeýin. Motorynam görkezip geçeýin şoň üçin. Ine. Bir sekizlik ýumurtga motor. Görýäň sostoýaniýasyny normal ýagdaýda. I eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüň eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Asrajy. Toyota Camry babyçka dostlar biziň dilde ýyly 99 motory 2 ikilik bahasam dostlar 7500 dollar degim ýagdaýy wapşe ýok diýsem bolýar görýäňizmi Durşuny görýäňizmi durşuny ine. Babyçka sorýan dostum. Saňa gelsin bu. Ine diska pokryşka ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Täzeje maşyn. Gaty gowy ýagdaýda dur. Dur. Gaty gowy ýagdaýda. Görýäňmi dostum? I salony görkezeýin saňa. Salony XLE-dir dostlar. Ine. Patolog görýäňmi ine? Lýuk ba. Bärde ine sidenýeler koža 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 görýäňizmi ine? Torpeda ýagdaýy. Aşak ýagdaýlary. Görýäňizmi ine? Ine. Sidenýeler. Ýalňyşmasam dikilenmi ýa dikilmedikmi? E toşny bilemok ýöne XL-ye e, neme diýýär-de. Salon diýýär. XL-ye. Toşny bilemok ýöne men bir zat diýip bilmeýän özüňiz baha beriň. Ine. Limited. Arka tarafy. Görýäňiz. Lýuk ba. Lýugyny görýäňiz ine. Şu ýagdaýda. İki ikilik motor motoryny göreliň. Zavod kombinirowany diýip. Görýäňiz ine motory. İki ikilik motor. Maşynam dokument kombinirowany dostlar. Zawod dostlar. Şoň ýaly diýä eýesi men kän bir e, dokument ugrundan bilemok da ýöne kombinirowany diýä. Babyçka soran dostum seniň üçin dostlar. Aşakda nomerini goýup geçjek eýesiniň özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edelim. Opel Vectra B ýyly 2000 motory 1.8-lik ýumurtga motor bahasam 3500 dollar degim ýagdaýy näli brat? Asujit etdiňmi? Asujit edilen. Sostoýaniýasyny görýäňizmi ine? Diskalary, pokryşkalary ýerinde hemme zady. Hemme zady geçilen. Gaty gowy sostoýaniýada. I salonyny görkezeýin saňa dostum. Al ine. Gapydan başlaýyn. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Sidenýalary görýäňiz, torpeda ýagdaýy. I aşaklar. Ana. I arkasyndan hem bir görkezip geçeýin dostum. Al ana. Aşaklary görýäň. Ine. Torpeda ýagdaýy. Gördüňmi dostum? Opel Vectra B. Diskaň ýagdaýyny görýäňmi ine? Ine. I arkasynam görkezeýin. Bagajyny. Bagajy giň bu Vectra'la bulan. Ine. Huf. Gaty gyzyp duray maşyn. Elim bişdi ha. Sassenesi şuň ýaly ine Vectra. Buň daşyny Gowy maşyn. Ine. Motory görýäňiz 1.8-lik ýumurtga motor ine. Ýumurtga motor. Ine. Vectra bu soran dostum sen üçin dostlar ine. Görýäňmi? Maşyn arassaja normalny dostlar. Kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun biz dowam edelim. Opel Astra G 2 sany görýäňizmi? Ýyllary 2002, motorlary 1.6 C motor ikisem. Bahalary 4500 dollar. Bu da 4500, bu da 4500 dollar. Görýäňizmi? Astra G soran dostum, saňa gelsin bu. Iki sanysy görýäňmi? Täzeje. Salonlaryndan başlaly dostlar. Ine, gapysyndan başladyk, aşagyny görýäňiz. Patolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýeler. Ine. Torpeda ýagdaýy. Görýäňiz ine. Kondisionerler işleýär polny. Full ýagdaýda işleýär. Ine. Görýäňmi dostum, Astra soran dostum, al saňa gelsin. Ine. Gaty gowy ýagdaýda, sostoýaniýada Astra G-ler. Arkasyny hem görkezeýin, al. Ine. Görýäňmi, video nemesem bardyr, görýäňmi? Gaty gowy ýagdaýda. I bärde birinjini gotardy ine, birinji bu. Birinji, ikinjini görkezeýin indi dostum sana. Ikinjisi. Patolok ýagdaýy, sideni ýagdaýy. Ine. I torpeda ýagdaýlary. Aşaklar. I arkadanam bir görkezeýin. Gapyny görýäňmi gapyny? Ine, gapyda hemme zat bar. Ine bu tarafyndan hem bar ine. I öň tarafy ine. Torpeda ýagdaýy. Ýokarlar. Bu üýtgeşik i bu priborla bar diýmeseň, şular bar ekende. Aslynda. I bärde gapyda kolonka barmy ýokmy? Ýa özüniň zawodskoýy bar eken. Ine, şuň ýaly ine. I arka ýagdaýyny hem görkezeýin. Bu da şuň ýaly göni. Oň ýaly. Muň gül şytyry üýtgeşik eken, oňky ýaly däl ekende. Üýtgeşigräk. Diskalary. Diskalary görýäňiz ine. Muňky i muňky diskalaryny. Görýäňiz ine. Sany Astra Jing ýagdaýlaryny gördüňiz, faralaryny. Bu Enjoy faramy garaldypdyr özi. Ine, muňky agyrak farasy. Ine, şuň ýaly. Indi 1.6-lyk C motor diýdik, hem motoryny görelim. Motoryny görýäňiz, 1.6 C motor. Ine. Birinjiň motory. Ine. Astra G. Arassaja 1.6-lyk motor, C motor. I ikinjiniň motoryny görkezeliň. Budam 1.6-lyk C motor. Bu bu gapdaldaky motory 1.6-lyk C motory görýäňiz ine motoryny. I bu gapdaldakyňky bul ine. 1.6-lyk C motor. Ine. 4500 dollar ikisem dostlar. Astra G sorarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, biz dowam edelim. Opel Vectra S ýyly 2002 motory 1.8-lik Ecotec motor bahasam 4100 dollar dostlar. Kurgowoý birkadyr dostlar. Hiç hili kemçiligi ýok. Polny hemme zat ýerinde. Sürübermeli maşynlaryň biri. Nu eýesi şoň ýaly diýýär dostlar. Kurgowoý birka hemme zat ýerinde dostlar. Kurgowoý birkadyr şony aýdyp geçeýin. I salon ýagdaýyny görkezeýin dostlar. Görýäňiz bahasy 4100 dollar gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýe görýäňizmi? Sidenýeleri i torpeda ýagdaýlary. Probegam 353271 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlary. Arka ýagdaýyny göreliň ine. Arkasyny görýäňizmi? Ine. Setkalar muň ýalydyr ine. Düşýär, çykýar zawodskoý özüniňkidir görýäňizmi ine. Aşaky diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Nähili ýagdaýda? I arka ýagdaý. Arkasyny görýäňiz ine 1.8-lik motor. Sasena şuň ýaly dostlar. Vectra'sy soraýarlar ine size gelsin. Sassenasy normalny maşyn soraýarlar ine. Aşakda nomerlerini goýup geçjek eýesiniň nomerini ha. Özüňiz jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz bazar bul bazar ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň dowam edeli dostlar. Dostlar elden geldigiçe videolar çekdim. Maşyn hazır polny sowady. Gün urup barýar kelleden şu wagt oturdum maşynda. Telefon sowasyn diýip öçük galýar telefon. Yssydan gyzýar öçük galýar. iPhone bilemok şuň ýaly. Nemesi barmy muň ýa telefonda iş barmy bilemok. Oň ýaly diýsem ýaňky e, başgalaryňkam şoň ýaly yssyda öçýär diýýärler. Siziňki dogrymy dogry dälmi sizem ýazyp geçiň telefon gyzsa awtomatik ýagdaýda özi öçýärmi öçenokmy ýazyp geçiň. Ana şoň ýaly dostlar. Wideomyz şu taýa çenli dostlar. Indiki bazar görüşýänçä kanalymyza laýk basmany, abuna bolmany i kommentariý ýazmany, öz pikiriňizi ýazmany ýatdan çykarmaň dostlar. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Daway dostlar.